Şogun yurdumuzun ähli vilayetlerine hemim Aşgabat şäherinde hormatly prezidentimizin başlanjy bilen bağ oturtmak, owullun bar ulun agyşyna hallaryny ýydak etmek boýunça ähli halk bağ oturtmak çäreleri geçirildi. Oňa ýaşullar, ýaş nesliniň wekilleri, dürli podukda zähmet çekýän raýatlarymyz şeýlede talip ýaşlar işçiň gatnaşdylar. Bugunky günne bağ nahalaryny ekmek boýunça ähli halk çäresi Güneşli diýarymynyň çar künjüne bolşaýaly, Ahali vilayetinde ulu ruhunetlikde geçirildi. Vilayetin Akboğdu etrağının bereketli zaman şekerjetinin çägerine geçirilen bağ ekmek çäresi zähmet bayramçylygyna urly. Köpçülüklen bağ ekmek çäre gatnaşmana gelen vilayetin jemmeçilik guramalarynyň edara kärhanalarynyň işgärleri, ýaşy nesliniň wekilleri, ýaşlar şeýlede talipler bağ ekmek üçin bellenen ýerlere baryp, bağ nahalaryny ekmek işine höwes bilen köpçülüklen girdiler. Çärede cenneti de manamyzda maşgaly durmuşyny guran ýaş satynjylaryň şu ajaýyp pursatda ýürek mehirleri bilen ýeni topraga bağ nahalaryny oturtmaklary. Şeýlede 8 we ondan hem köp çağany terbilep ýetişdirip we ýeňe ýakynlar ýeni mehir diýen hormatly adyna eýe bolan zinanlarym öz maşgaly agdalary bilen bağ etmekleri bu çärenin iň bir ýatda gazy pursatlarynyň birine urly. Mundan